Ýaz-u-gyş gapysyn giň açyp duran jaý biziň köçede meşhurdyr örän. Agajynyň reňki öçük aladyr, ol ädik bejerýän ussahanadyr. Şol dümtünip otyr goja Asatur, gapyda üç aýak arabasy dur. Stoluň astynda bitaý aýagy, taý edip alypdyr goşa taýagy. Aýdan sözi ötgür Asatur agaň, hiç takat ýokdur boş oturmaga. Yssy iýul bolsun, ha bolsun ýanwar, ýa köwüş reňklär, ýa ädik ýamar. Agaçdan çüý eder, ýa gaýyş zerer, märeke şo gider, şo geler durar. Jaýyň içi şowhun bäs eder ýaza, gürrüňler ahyry jedele ýazar. Bir görseň syýasat, bir görseň ýomak, Aziýa syýahat, Afrika kömek, kosmos, Bekdaş, Sibir habara baýdyr. Umuman bar zatdan habary bardyr. Könelşen reňk saraşan ädigi reňklände göwün gamaşar. Al ýigit ak ýolda ýyrtylsyn diýer, ädigiň eýesi ädigi geýer. Şonda goja gysyp goşa taýagyn, ýat eder Elbada goýan aýagyn. Soň eli sypynsa, ol endikli kär, üç aýak arabaň tigrini bejär. Agşam düşer, gulplar gapysyn mäkäm, gider ol howlukman öýüne bakan. Şagalaň ýolda Asatur aga, baş atar gojalar, baş atar çaga. Meşhur ädikçini guwanyp ile, ol şularda gider kuwwatly sile. Birazajyk ýadar, der ýüzüni örter, ony müňläp aýak öýüne elter. Geliň özümizi köşeşdirmäliň. Geliň ýüregimizi köşeşdirmäliň. 18 ýaşynda giden ýigitler 30 gün gelenok häli. Dileg etdik gaýdyp gelerler diýip, gapak deý döşleri ençe ordenli. Garaşdyk. Garaşma kemin goýmadyk. Eger geljek bolsa gelerçe boldy. Geliň hakykatyň gözüne bakalyň. Garaşyplar näçe ýyly getirdik. Gidenler borjuny ýerine ýetirdi. Bizem borjumyzy ýerine ýetirdik. Göwünlik bermäňem bolýa bir çeni. Ýöne 20 million biz üçin öldi. Geliň mertlerçe razy bolalyň. Eger geljek bolsa gelerçe boldy. Bagty bilen. Şäher bile adam barýa. Ne görmeksiz, ne görmekli, Şemal onuň saçyn darýa, Şeýle köp däl onuň akly. Ýykylýar ol, büdreýär ol, Bökübem bilenok çilden, Göz-görtele guwduraýar ol Algysy bar ýaly ilden. Ne dünýäň gamyny iýýär ol, Ne galýar ol agyr derde. Men ýykylsam, bir eýýämler, Bolardym bolmaly ýerde. Hiç bir zatdan ýok gaýdymy, Hiç bir zatdan çekinenok. Aýdym aýdýa, aýdymynyň Düşünere bir sözi ýok. Awtobusa münse onuň müni bolmaz, eger eger oturanlar ynha seniň oturmaly ýeriň diýer. Her gün bormy ýer mundan, onuň halys bagty gelen her biriniň gapdalyndan gelin barýa in. Näz-kereşma baý gözeller, oň deňine ýeten madda, waý bu zatlary diýerler, hem düşerler gyzyl oda. Aý bolýa-da, rehmiň gelse, ugrukgy ýok gaharymyzda, halys bagty gelen bolsa, Ýaşabersin şäherimizde, Näme şo bolsun bize, Tyg ýarasyn bize salsyn, Halys bagty gelen bolsa, Şonuňky bir oňat bolsun, Başga ýol ýok gynansaňam, Ala bolar berenjäňi, Ýogsa bilýäň bu gün sylasaň, Erte döwer penjiräňi, Biz taýyn ölüme gideris, Bolsa bolýar şo parahat, Öňünde aýdym aýdarys, Diňe gije goýsa rahat, Büdreýä, guwduraýa, Şäher bile adam barýa. Şäher bile adam barýa, şäher bile barýar çaga. guýdy, erikleriň üstüne. Baldaklary gök reňkde boýady, gülälekler al öwüsdi dessine. Ellerinden dür dökülýän baharyň, Nepesi durlady çygly howany. Soňra syryp gök ýüzünden buludy, Mawy reňke boýap çykdy asmany. Mawy gözlem, şu asmanyň aşygy. Şol reňkinden akyl-huşum göçendir. Belki martda, sallançakda ýatyrkam, Gökden daman iki mawy damjajyk gelip meniň gözlerime gaçandyr. Durmuş. Maňa öwran-öwran diýdiler, ýigit, sen durmuşa öwren, sen durmuşa git, aýla sen dört ýana, ýörme sen gaýyp, soň ýazan dessanyň bolar ajaýyp. Düşünemok aýan, düşünemok hiç, Men nirde ýaşaýan şu güne deňiç, Men haýsy duzakda, haýsy ýoldakam, Durmuşdan uzakda niçik ildekäm, Aslynda durmuş nä, manysy näme, Onuň gurluşyna kyn düşünäýme, Belki durmuş diýen meniň özümdir, Halal duzum diýen ogul-gyzymdyr, Belki şäherimdir, belki köçämdir, Eken nahalymdyr, öýde keçämdir, Uruşdan söz açýan syzymdan syrdym, Belki ol köp içýän meniň goňşymdyr, Göterip egnine bir uly takdyr, Barjak ýerine öň asylan hatdyr. Belki ol odumdyr murtlary towly, Belki ol nazymdyr hikmetiň Belki ol gapymdan akýan suwumdyr, Oňatlyk hakynda hoş arzuwymdyr, Belki durmuş diýen duýgy serimdir, Meniň örän söýen adamlarymdyr. Maňa öwran-öwran diýdiler, Ýigit, sen durmuşa öwren, sen durmuşa git! Ýurdundan kowulan bir aşyk deýin. Men bulardan geçip nirä gideýin? Maňa seň gözleriňden gitme ýok, Maňa seň sözleriňden gitme ýok. Düşün, bu dünýede soňky güne çen Seň şatlyk hem gussaňa bagly men. Seň ýüpek gijeleňden gitme ýok, Seň aýdyň gündizleňden gitme ýok. Bu garagol jahyllykdan giderin, Ol hasaly gojalykdan giderin. Çünki men olardan gitmän bilemok, Emma sen ykbalyňdan gitme ýok. Men zemin, sen bolsa ullakan asman, Saçyňy möwredip üstüme dökýäň. Emma düşün läläm, şeýle gün dogar, Saçlaryň gar bolup üstüme ýagar. Şonda ak saçyň sylyp ýüzüme, Gararyn belentden ýeriň ýüzüne. Men bir gyzly gözleriň görerin, Men bir gyzly sözleriň görerin. Şapakda görerin ýaňagyň alyn, Gijede ýaňagyň halyn. Synlap ýapraklaň ýüzünde derin, Onda seň gözýaşyň görerin. Zemin aýlanyp dur oňatlyk örän. Hiç bir gije oň ýolun tutma ýok. Dünýäň her gülünde men seni görýän, şoň üçin bu dünýeden gitme ýok. Görmeksiz gyz. Ine barýaň umydyňa büdräp, egniň horlugyna utanyp çala. Uzakda orkestr joşup titräp tans edýä owadan gyzlar bile. Hor elleňi çykaraňok ýeňden, olar birden ýere ýetäýjek ýaly. Geçip barýaň ýigitleň deňinden gulaga ýakymsyz bir saz mysaly. Undup bilmän görmekizje doglanyň ýüregiňde hoş arzuwlar besleýäň. Geçip barýan bir syratly oglanyň mylakatly söz aýdaryny isleýäň. Emma ýigitleň öz gaýgysy bar. Ýörite ýag bilen saçlaryny darap, olar wagtdanam ozup barýarlar özleriniň owadan gyzlaryna tarap. Wah, horja gyz, horlugyňdan horlanýaň. Saňa hoş söz diýjek ýigit nirede? Bu şäherde näçe diýseň ýigit bar, seni öýe ugradanok biri-de. Gyzlaram ýanyňa delmuryp, owadan gülşüp ýüregiňe düşýär. Olar görmegini artdyrjak bolup, gezegini seň bilen tirkeşýär. Öýe gelýäň, gyýýar ýüregiňi ünjüň, Hasratdan çekilýär iki owurdyň. Aglaýaň, Wah, ejejan, näme üçin Meni beýle betgelşik dogurdyň? Emma goňşy gelin bir görmegeý dul atasy ogluna günäli bakýar. Hem seniň tersiňe gussa-gam çekýär. Owadan dogulma, bagtly dogul. Aglama gyz. Uýajygym, gam çekme. Bilip bolmaz ykbalyňy öňünden. Bu howlukmaç ýigitlere at dakma. Kim geçenok öz bagtynyň deňinden. Käte şeýle bolýar. Görüpdir görmek, gidip otyr il içinde ad alyp, ýöne näme üçindir tylla ýüzük dek ýolda gum içinde galýar sadalyk. Bol, çykyp bolmaz gaýa dek, sada bol aýlaryň doguşy ýaly, şeýle ýigitler bar, olar bar entek, sen dek gaýalarda olaň hyýaly. Göwnüm, göwnüm, eziz göwnüm, Diýme maňa öwünmegin, Otuza ser uran günüm, Ahyr bildim, göwün bu. Il derdine ters bakmadym, Ony duşdan geçirmedim, Goňşynyň için ýakmadym, Hem oduny öçürmedim. Aç bolmadym ýöne weli, Doklugymdan gägirmedim, Ýigit kimin söýdüm ili, Söýýän diýip gygyrmadym. Ýöne şu iş gyssanym, Basylanda käte susdum. Özüm däl, dost-ýarym üçin Seni köpräk öňe tutdum. Bu türkmeniň bahary deý. Ýaşlygymyz geçýär basym, Il başyna düşen işden Bizi hiç zat goramasyn. Hakyň gözüne bakaly. Şem iş ýerden göçer ýaly, Ýüreklerde ot ýakaly, Ojaklary öçürmäli. Aglaly, bile güleli, Myrat tapsyn maksat tutan. Biz näme bolsak şo bolaly, Bolsa bolýar eziz Watan. Düşdi. Men bu gün säher oýanyp, Çykdym lälezarlyga. Depäm üste ümmülmez Gümmeze gözüm düşdi. Bu äleme guwandym, Guwandym men barlyga, Ýylda solup, baky solmaz Güllere gözüm düşdi. Güýzüň agras köçesinde, Ýaprak kowlaýar şemal. Men onuň waspyn edipler tapmak isledim wysal, Ýüz sowal wysalyn tapdym, galdy ýene müň sowal, Sowal-jogapsyz ýören dil bilmeze gözüm düşdi. El-aýak merduwansyz, bulduň göge galyşy, Gunçalaryň açylyşy, ter gülleriň soluşy, Tebigatyň şu ajaýyp baky sazy çalyşy Bizi üwrän sallançaga, düzlere gözüm düşdi. El hünäri il gezermiş. Oň hünäri dünýäni. Sen watansyz hasap etme, gonup-göçen durnany. Onuň üçin serhet bolmaz, ol dünýäň bendiwany. Bir-birine gollar beren illere gözüm düşdi. Eger seniň köňül içre bolmasa hoş sözleriň, Sen ony öten ärleriň diwanyndan gözlegin. Çünki bizden soňky döwre dikip baky gözlerin, Biziň hoş sözlere mätäç günlere gözüm düşdi.